Indi aýdaly çaýlar ynha 35, 39, 29 ine galan bahalar şular. Pisek 5 kilo 32. Beýlekilerigem 14. Un. Un, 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 un ine. 10.50. Ondan piýale un diýýär. 5 kilesi 25. 10.50-ligem 2 kilelik. Ine unlar. Gördüň dämi? Arzan däldir. Keýigiň şahyna galyp barýandyr bahalar. Şakyrdyklap. Ine ýaglar. 84 95 litr. Ýok. 2 litr. Nede bular? 19 90. Ine ýagyň galyşy şol. Şu et 80. 80 ine şu et. Bu ayak. Kuzu mu? Kuzu. 90. 80 90 diýen he. O kıyma? Kıyma 80. Kıyma 80 diýe. Onuň towuklary bar ine. Towuklaram. Göğüs mü? Ha göğüs bu. Kemiksiz göğüs 40 lira. Bu ine 40. Indi läşkä geçeli aýaga. O 29. 29. Onlar Bu büyüğü 24. 24 diye. Ne gördüňizem bahalary. Başga da ýok. Başga etlerem Tavuk var. Başga. Towugyň towuk ne kadar bu? O da 24. 24 diýen. Hindi boynu var. 35. He, hindi boýny diýenlerem neme bu bularyň? 35-den. Ne Kanat şon var. ýaly. 32. Ganadam 32. Şon ýaly. Ne pomidorlar 11.99. Şunu bir kasaya toplamam lazım. Ne? Bahalar görýärmi? Hyýar 5.99. Görýärmi? Limon marana 4.99. Çekebilir miyim abi? Gördük. Häzir gökleňem bahasyny biler. Ne? 3.79 kartoşka. 3.39. Görýäňiz dämi? Ne sogan 2.49. Almaň bahasy ýok. Ne, neme? 5.99 ters suw bahasy. Aýwa 7.99. Almalar ne? 9.99 tersligine dur. Naram 7.49. Alma da. Alma da. Üzüm.